Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündülügimize başlaýarys. Russiýa we Türkmenistan türkmen gadyny öndürmek we yerleşdirmek boýunça bilelikdäki proýektleri öwrenýär. Şu maglumat bilen sizi men Hudaýberdi Hally tanyş ederim. Tarihi nukdaý nazardan biz Türkmenistan bilen türkmen gadyny satyn almak boýunça özara işleşdik. Häzirki pursat bizde türkmen gadyny satyn almak tutulýar. Emma biz türkmen gadyny öndürmek we yerletmek baradaky proýektleriň perspektiwalaryna göz aýlaýarys diýip Russiýa Federasiýasynyň energetika ministri Aleksandr Novak jurnalistlere ma'lum etdi. Novak guri yerde şeýlede hazaryň şelfinnäki ýalpyklykda geobarlyk we özleşdirme işleri bilen bagly proýektleriň maslahat edilýändigini sözüne goşdy. Mundan başga Moskwa bilen Aşgabatyň elektroenergetika pudogyna hyzmatdaşlygyny, şol sany Rus enjamlarynyň Türkmenistana getirilmegi baradaky mümkinçilikleri garalandygy hem ma'lum edildi. Duşenbe günü Rus we Türkmen prezidentleri Aşgabatda duşup, özara iki taraplaryň gatnaşyklaryň dürli uğurlaryny maslahat etdiler. Emma gepleşiklerden soň gurnalan metbuat ýygnagyna şeýlede resmi mediada energiýa meseleleriniň we iki ýurduň arasyndaky gaz dawasynyň maslahat edilip edilmänligi barada kelamagy söz aýdylmany. Ýatlasak, Russiýanyň Gazprom Neftgaz karhanasy geçen ýylyň ýanwaryna Türkmenistanyň gaz almagyny doly togtadypdy. Türkmen Gaz Döwlet Konserni Gazprom Eksport Karhanasynyň 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap türkmen gazyny satyn almak baradaky özara ılalaşygy möhletiniň has öň bir taraplaýyn görnüşde ýatyryp türkmen gazyny almagyny bes edýändigini habar beripdi. Gazprom hem öz gezeginde özara ılalaşygyň gazyň bahasy sebäpli bozulandygyny aýdyp Türkmenistanyň bu uğurda konserwatiw pozisiýada durýandygyny öňe süripdi. Şu ýylyň martyny bolsa, Rus Neftgaz kompaniýasy anyk maglumatlar bermese-de, türkmen gazy ılalaşygy ýatyrmagy sebäp bolan şertleri göre bile döretmekde aýplady. Bu aralykda Russiýanyň energetika ministrliginiň türkmen gazyny özleşdirmek baradaky proýektleri garalýanlygyny yglan etmegi bilen anyk haýsy ýataklar barada gurrun edilýändigi, şeýle-de munyň nähili ýagdaýda we şertlerde durmuşy geçiriljekdigi barada hiç hili maglumat berilmeýär. Halkara Energiya Eksporti John Roberts Putin bilen Berdimuhammedowyň resmi duşuşynyň dowamyny gaz meselesiniň agdalmanlygyny, Moskwanyň türkmen gazyna bolan gyzyklanmasynyň uly däldigi bilen düşündirip Kremliň diňe bir ýagdaýda Türkmenistanyň gazy gaýtadan almagy dowam etdirip biljekdigini aýdýar. I would have thought that the only terms on which Russia would agree to get Turkmen gas Russiýa türkmen gazyny diňe belli bir has arzan narhdan almaga razy bolup biler. Ol ony soň bilen isleýän ýerine, isleýän bahasynyň satyp bilerdi. Garaz bu Russiýa üçin uly bähwitli, girdejil bolmaly. Ol türkmen gazyny bazar narhyndan telmesi arzan alyp, soň bilen üçünji tarapy adaty bahadan satyp biler diýip Roberts belledi. And then sell it at a normal market price. Ýatlatsak, uzalky ýyllarda türkmen gazynyň esasy hyridary bolan Russiýanyň arasyndaky gaz sewdanyň meşhuri 2009-njy ýylyň aprel aýyny iki ýurdu baglaşdyrýan Orta Aziýa merkez gaz geçirjisinde bolan partlamadan soň şurt kesik adally. 2008-nji ýylda 70 milliard kub metr öndüren Türkmenistan 47 milliard kub metr gazy Russiýa aktyrypdy. Gazprom 2009-njy ýylda Türkmenistanyň diňe 10-11 milliard kub metr gazy satyn aldy we 2013-njy ýylda satyn alan türkmen gazynyň meşhurini 4 milliard kub metr çenli şäklendirdi. Gal berse-de, şu ýylyň başyndan bäri iwerilen gazyň tölegi meselesindäki ılalaşmazlyk netijesinde Eýrana da türkmen gazynyň aktyrylmagy besedildi. Munyň netijesinde häzir türkmen gazynyň ýeki täk bir müşterisi Hytaý galdy. Halkara bilermenler bu ýagdaýlarda gaz sewdasyna bil baglayan Türkmenistanyň gazdan gelýän girdejiniň peselmegini we ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini belleýärler. Bu ýagdaýlaryň fonunda türkmen gazyny Owganistanyň üstü bilen Pakistany we Hindistany aktyrmagy mümkinçilikleri çok gaz geçiriji proýektiň ýa-da testirlenligi barada da maglumatlar gowuşýar. Owganistanyň Türkmenistanyň ilçisi Nurways Nab, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiriji proýektiniň dünýäniň neft gaz bazaryndaky krizis we gazyň bahasynyň peselmegi sebäpli ýa-da süýşürilendigini ma'lum etdi diýip Owganistan Ru neşri maglumat berýär.
gynansak da galkynyş gaz ýatygyny özleşdirmek üçin şertnamy baglaşan kärhanalar gazyň narhyny takip çaklap bilmediler diýip owan ilçi saýdypdyr. Nurweys Nab mugaramazdan Türkmenistanyň gaz geçirjigini özüniň territoriýasyndan çekmegini dowam etdirjekdigini, onuň öňümüzdäki ýylyň iýunyny Owganistanyň serhedine ýetiriljekdigini hem sözüne goşdy. Bellek geçdik. Türkmen häkimetleri ilki başta bu proýektiň 2019-njy ýylyň aýagyna işe girdiljekdigini yglan etseler-de, bu möhlet soňu bilen 2020-njy ýyla çenli ýyza süýşürildi. Soňky özgörmeleriň fonunda bu proýektiň haçan işe girdiljekdigi nämälim bolmagyny galýar.